Şwesiýanyň Göteborg şäherden hemekçe talam. Skandinaviýa ýurtlarynyň arasynda da iň uly 4-nji şäher. Alo. Birinji soru. Şwesiýada iň halan zadyň. Şwesiýanyň watandaşlygyna geçsek bolsaň, has anhat keçidinden ulsuna şelle tut hemmeti iňçäni şakır şükür edip gürleýärler. Okulary hemmeti bugut. Iň köne ibadathanasy. Bäze durmuş gymmat. Şwesiýanyň Göteborg şäherden hemekçe talam. Hawa dostlar, şu wagt Şwesiýada şu oturan ýerim görkedeýin. Barta tramwaylar, bäriň Disneylandy. Yani bäri astronawtlar. Bärde näme diýen bärik etada gelme maksadym. Türkmenler gelince bar, olam men bir tanışymyň ýakyny. Şu wagt şolarda galýan, düýün geldim. Hemen şu gelince görmek için gelince mihmançylyga geldim. Şäherin bir uzagaragyna bir dost bolan, ol bärki täze geldi. Ukrainadan, Ukraina şu wagt ýagdaýlaryny bilýär. Şoň üçin aňarda Ukrainada ýaşaýardy. Şu wagt bärde. Biram şoň bilen görüşmek üçin geldim. Olam ýakyna gelmedi. Bärde görüşeldik. Göteborg bäriň Şwesiýanyň iň uly ikinji şäheri, Stockholmdan soňra ikinji uly şäheri. Skandinaviýa ýurtlarynyň arasynda da iň uly 4-nji şäher. Düýün geldim, entäken aýlanyp bardim ýa-da düýün aeroportdan düşüp bir Flixbus awtobuslar bilen bärik geldim. Bärden gelince öýdaldy. Gelinjäň oýan bärden 20-25 minutluk ýolly ýürekdim. Känä doktor şäher merkezine ýakyn. Gowy şäher arasynda şäher ýöne batköp daşar ýurtly bar, bärik gelip bärik göçenler daşar ýurtdan gelip ýetatanam Eýran türkmenleri, soň garajalary bar, Afrikalılar. Gyýytka jaýlanda şäher gowy gördüm. Indi bu Adam Ak Muhammed geldi, oňlanyň aýlanmakçy. Ak Muhammedi öňde tanaýan bir videomda olan bady İstanbul'a geldi. Şunýalak şäherem atköp şunýalakda tigirler bar, tigirleň ýerinde aýratyn ýol bar. Meselem şu ýol, tigirleň ýoly, bärsem bir ýarak adamlaryň ýoly. Tigirli ýollar ýörmek gadagan, birden arkamdan öňden gelip kaktalarym. Olar günäkarda, hem günäkar bolýar. Täbäbi gadagan ýolun ýörençi. Şwesiýa hakynda biraz aýtsak bolsam, Şwesiýa Skandinaviýa ýurtlarynyň biri. Skandinaviýa ýurdy paýtagty Stockholm, ullanýan puly Şwesiýa krony. Bäde Norwegiýa gidende Norwegiýa krony ullanýar. $1 9,5 Şwesiýa kronyna deň bolýar. Bäze durmuş gymmat. Eger marketlerine datlaryna gitsem men belki video düşürün. Norwegiýadaky market bahalary videom bolmaly. Şonu görseňiz, bäze şu Norwegiýadan birazrak ardanrak sebäbi men şu Norwegiýada galan mihman öýündaky adam dat dipdi. Bäze köp Norwegiýalılar Şwesiýa ýakyn bolan soň bärik gelip Şwesiýadan alyp gidýän ekenler produktlaryny. Şoň üçin Norwegiýa örak hat ardan ýöne bize göre gatlanmady. Şunýalak batlar bar, tramwaylar bar, awtobuslar bar, adamlary şunýaly köp iti gowurýarlar. Birim Şwesiýa halky çağalar meselem 18 ýaşly maskarasynyň galýa, 18 ýaşdan soň dat rahat arkayın dat bir taraf değil yani özgür dat göne 18 ýaşdan soň aýryja çykýarlar ýa başga ýurda gidýärler. Soň ejet hakda aýratyn alýa. Şoň üçin bäde dat ýeke alýan
kişiler gatı köp soňçunam şunara şik büjük şonýary uý haýwanlar takdyman gowurýarlar. Hatda dün gelne jaýtda käbir kişi öýüne ölüp galýar diýe ölenden soň belli urakdan soň ölü ýeti ýaýrap başlaýar bina diýe şondan soň bilýärler diýe. Ýoksa hiç kimin ruhum duýanok diýe bilen. Ýa hiç kim ýok. Biz ýarak maslahatyna baglanlar bular. Ýöne gatty bir tarap hatda statistika boýunça dünýäde iň bagly 6-njy 7-nji halky iň bagly 6-njy 7-nji ýurtlaryň berken sebäbi hökümet gatty gowtar edýär adamlaryna ýa-da dileçler kän görmeýän ýollar sebäbi hökümet öýdat berýärmiş. Yarawsy zat bolsaň barnesalaryň hemmesi bugut, okulary hemmesi bugut. Şu an aýtsatatdan sanýarlar, häzir akşamat gelse-de oňdan aýlanar biraz şäher görür. Gelejene video düşürerim. Ona näme? Meňlen galan. Alo. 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 Nerede? Alo. Haydi. Buran Şweýsiýa Ýewropada iň güýçli internete ýetýär bolan. Çeken oklo. Nerede hayt? Meneme soň ýanlaryna. Gördüm. Gelýär. Şeýsel olan gelýär. Ba. Alo. Birinji soru. Şeýsede iň halan zadyň. Utanma aýt. Öňne iyi düşmedik ýaly kamera ha? Ne karar lazım yok? İntihar halan lazım yok diye. Anna da öyle. Geçelim. Nere? Şau Tonya brat bortun. Çeka. Dostlar şu at görýäňiz Ramberget diýen ýere barýar. Akşamat bilen. Ýani geleceğin işleyen yerine gittik. Şu geleceğe gitti. Şu Ramberget yerine. Bura depe diye şu tayan şahar hat odan görünýär diýdi. Yani geleceğe gidenli köp wagt bolupdyr. Garol belki ütkendir dat diýdi. Görür bakar. Şodam. Sen näme diýäň? Şweýsiýa ýakynna. İň harama tokladyň man berdi. Näme haramadyň meselem Şweýsiýa geldiň. Şu wagt özüň Çok karamı da akşamadan sen gatışapdyň öýdäne dost. Maňa deret. Ben Tomuşda gelip diýärim, Bulgaçda gelip diýär. Ýöne bu üçin howa gatdy. Şweýsiýada mene gowurdy. Sınmaýsam ýöne yaman dağıtken, daşar yurtken. Beýer sebäbi Şweýsiýa watandaşlygyna geçjek bolsaň, hat aňatmış daşar yurtdy bolsaň, daşar yurtda. Kim gelse kabul edip otur diýär. Ýöne ol bir tarapdanam öz halky üçin, döwlet üçin biraz kynrak. Ýa-da öňe geleni ara otursaň, ilerde problem çykyp biler. Ramberget diýär. Baram sağır ködü. Tokoy mu kan? Hayan gidiveran görürse. Dostlar şu an geldik. Uzakken. Baram biz şu an Ağda. Yani Ağda şäherden Ağda köprü. Bağlanýar, şu köprüden gelipdik. Tramvay bilen.
Bärtnem görüleni. Adacık. Ullu kanada eken yani. Enes niyalak. Bärik diýin zamanda da gelýän bolmaly. Oh. Şimdi yani. O anarda helki Disneyland. Anar tarafta. Şu taraftan gelýän şöyle köprü bilen. Ullu qada bolandan şu taşaly görünýär. Suw. Buna mahkumet. Son yani. Biraz oturali, son iyidimizde. Şahar merkezine. Dostlar, näşe görýän ulu binaňyz Göteborgdaky ulu kitaphanalaryň biri. İçinde hemme dapa. Benim ýa-ni akymyda gara tutýan soň içindedim. Gatowy, gatit kösüp. Her kitappa, internet, kompýuterler we arkaň kompýuter işiň baý barsa, öz kompýuterim ýok bolsa ulanyp bilýän. Ondan biram Şwesiýa internet boýunça, internetin tiyinligi boýunça Ýewropada birinji ýerde durýan eken. Internet tiyinlikleri gaty gowy we hemme ýerde internet, hemme ýerde Wi-Fi bar. Ana. Bulam şu görýän köçäňiz meşhur köçeleriň biri. Bärde Şwesiýa halky hepden bäş şunu işleýärler, goýup kän daşarda çykyp gezmäne wagtlar bolmaýar. Ýöne 5-nji gün işden soň başlaýarlar diýe içmäge, keýpe, soň üçin daşarda ady keýpçilikde etatam şu köçeti iki tarafam barlardan doly şu taýda keýp edýärlermiş. Bulam bu näme? Ahon. Yalamaç utanana ama bul zat Poseidon. Suwun Hudaý. Bärti Bärt nämeka? Bulam Ukrainaň baýdagy. Bul aňyrdaky uly zat muzey bolmaly. Ana, Kunstmuseum diýär. Müzeylerin bärde bir tapar müzey bar. 25 ýaşly mugut, 25 ýaşdan soň pully ýa-ni oňa gymmatda. Biram 40 Şwesiýa Kurany bilen bir kart alyp bolýar diýe, bir aýlap hemme müzeylere mugut ýerip bolýar şu kart bilen. Näme däl bärden bir aý ýörälmi? Şu ýoly. Ananna göreli. Şu wagtda adam aýok ýöne aksam gelýän bolmadylar. Ýöne ýa-ni beýle köçelerinde kafeler dağıtır hemmet doly. Bären içi doly aslında. Ne ýa-ni diýen kitapxana. Göta. Berde bir aplikasiýa var. Şonu ýükleýän telefonuňa, ana şondan şuňa awtobus biletleri, tramvay biletleri hemmetini alyp bolýar. Bunça online. Şuňa bir bilet alýar, şol 90 minütlap arkaýy ulanyp bolýar. 90 minütlap näçe gerek bassaň bas bermeli. Soň 1 günlügi var, 3 günlügi var, 1 aýlygy var, olar ütkeýär bahalaryna görä. Biram okan habaryma görä Şwesiýa 2023-nji ýylyň planynja aýyna kagazy puly zatyn aýrylýarmyş. Gada ullanyp gadagan diňe kart
online sisteme geçeceklermiş. Şu adam hatta köp berdi. Hem kağıt pul kullananlar. Diňe kart. Ne, bulam gatar şey ekan. Gatışadın mı? Berde biram Şwetsiýa Ýewropa ýurtlarynyň arasynda iň köp halkynyň hemmesine inglizce bilýän, iň köp inglizce gürleşilýän ýurtlaryň biri. Halkynyň keçidinden ulusuna çelle tut hemmesi inglizcäni şakyr-şukyr edip gürleýärler. Şoň üçin inglizce bilýän bolsaňyz berde hiç ýere kösenmeýäňiz, iş tapma temasynda da işin tapyp bolýar arkaýyn. Ulan öz dilleri gaty kıyın, öz dillerini öğrenmeye gerek yok. Şunlara kasar yurtlar gatykan. Üýt köşek berk binalary var. Dostlar, köçäň soňuna geldik denýärek. Şu arky müzeýden başlap şu iki tarabam diňe kafe, diňe. Bular ne gydyrla geçip berlerler. Bular geçýär, bir de mi geçýär, näme? Odan ekan ha, bärde turajysta. Turajy mana goýjar ekan. Bu yaşağı ne yapacak? Kim ki bu yaşağı? Dostlar, şu öňüňizdäki görýän binaňyz Bäriň Göteborgyň iň köne binalarynyň biri we iň köne ibadathanasy. Ýöne bu wagt açykmy kal. Göreli. Yapılamasa. Onu da açan ortam benim şanssızdır mı ara ödme. Ne şeyli kapısı. Uy. Yapak. Adını internette gördüm. Domkran değil yani kan. Bulam şehir merkezine kan uzaktan. Yani kapısı berdine kan. Esas kapısı buraydı yani. Ha, saatler var. 5. Fredag 6:30 iken. Bu adam saat böyle 7:54. Bulam demek kolya yapık. Oradan tramvaya çıkar ya. Bulam nasıl yarak? Nereden ömürden? Tık.